Bular dünýädäki gerçekleşmesi iň pes bolan zatlar. Meselem, özüni Google kartada tapan bul adam. We dadaş tarapyndan ediljek bolan maşyn edilmeýär. Bulardan birinji paltany görýär. Oý. Öö, men gapdaldan düşdüm gadyma, üstüne düşüpdir abi. Bolup biljek zat bu. Öz demiriniň üstünden çümýär. Näl bolup biler? Ýaman geň zat. Wideo-da geň zatlar üçin çykarylan wideo. Dur, dur, urjak bolýan. Artık. Oh, özem ynanmady ha. Özi. Özem ynanmady, özi geň galyp otyr. Dur bir minut. Dadaş, intäm toglap berýär. Dag daşy gelýär, o signal ber. Dag daşy gelýärkä signal berme, açyl. Beýle boldy. Aý mına boljak bolup. Pazar pişin gelýär. Aýna. Adamyň arzuwyna kim boljak. Tutmak isleýän diýýär. Oh, oh. Bilip diýen ýaly amala bar. Ha, ýa-da top alan ýaly, aý ýok. Top näme üçin aldylar? Birinji top däl, başga bardyr-a topuň. Top bar. Topy gumryň üstünde bökdürýär ädi. Boljak. Latmak degjek. Topy gumryň üstünde bökdürýär. Bu näme sport bolýar? Ragbi. Dört sporty birleşdiren ýaly. Ýöne bu dünýäde üçünji, dördünji ýylda ýaýran bolan oýunçylar. Dördüne ýazjak. Gapdalyndaky pul alapdyrmy näme ol? Gaçyp gitýär. Entägem ýapdy duran atdy. Entägem ýapdy duran atdy. Gowly bolýar. Boljak zat. Gapdaly daşyna zyňyp, soň ýaly bolýar. Öp, öp, öp. Näme bolýar, näme bolýar? Tutum Oo. Bilip etdim gaby. Aý ýok, bilip äden ýaly. Bu näme, bu näme? Oo. Ýykylýar. Men ikisiniň arasyndan geçýär, hiç hili degme. Müňden biri oldu. De, ýumurtga bilen döwülme goltugyň arasynda gysylyp galýar. Bärde näme üçin beýle bolýar? Holodilnikden alanda gör zyňýarlar. Holodilnikden zyňmaly. Sebäbi holodilnikden çykaranda daş ýaly gaty bolýar. Ýag ýaly partlaýar. Oh, bile. Gürle, iyi söz ýok. Näme etdi? Ýyldyrym çaý. Aý ýok lan, montaždyr lan. Şuny ýöne ama montaž bolar. Beýdip bolmaz a hiç. Kulaklan gapagy diýen. Dur täzeden göreýin. Oý. Çynmy gar olar? Serpiçkada, guş serpiçkada bolady. Ýalňyşlyk bilen gol salmak diýýär. Näme? Ýok, saýylmaz. Indi şu haýsyny salmak bolýar? Garşydaşynyň topuny berip girýär. Bolup biljek zat. Başga wagtynda Toşladan biçe toşla. Hemme alkışlar, alkışlar. Ben ýaly ýalan pul berdim. Suwa tapança diýär. Be, suw bilen şapdan gönçýär. E, e. Nirde gören Geç. Top. Nerede näme bolýar? Oho, ne düşme, ne tutumda kaldy? Däli, näme ýa, döwjek boldum kaldy. Özüni Google kartasyndan görme. Şuna siz näme derdiňiz özüni Google kartasyndan. Näme derdiňiz bize soraň. Bu benim. Dünýäde gelmekde kep näme? Top bilen de janyň düşman. Oňa deger, oňa deger. Baklaşdan basket. Hadi. Uy. Agzyna ýetipdir. Sen de tutuldy boldy. Dünýä rekordy. Ýetip biljegiňiz zat içinde. Ýere nime zat skorçlap ony şeýdip salyp bolar. Aý ýok. Müňde million, millionda bir bolmagy mümkin. Bilmem. Bilgeşini etmem ýarapdy. Oň zyňýan topy, oňam zyňýan topy ikisi de Aý ýa. Sagat ussasy. Tüken 10 sekundda durup bildi. Öz içinde ýalňyşlyklamaly üçin eden ýaly boldy. Dowol ýöräp barýar. Bezbol. Urjak bolýarmy? Bu topuň guşa degdi öýdýämi? Ha, ýok. Oo, gatyrak uraýmalylar ýa. Ýuwaşrak ursa şondan ýokary gitdi. Stadion daşyna çykyp gitdi ara. Şeý durar ýaly näme bar? Biletden ýaman aýyp a, beýtdir a, top kellesinde görüpdi. Olam özüň ýaly adamlar beýt biriniň mirasymy aý. Ýa şundan kän tutulan kal bar. Içinde diýip oturan eken a, bular. Muňa diýip. Orta poliden saldym da we salandan bilen ha gidip barýardy. Bunda aýak ýerine gelýär. Nähili bolýar bu? Täze ne ýerine gelýär vallahi. Ýerine bardy abi. Normal aýak diýip meni göresim gelýär diýýär. LeBron Jamesmi? Vay vay. LeBron James hiç durma, hiç durma. Jüriňler ýatýan. Ýaňy howasyz gurlaýarlar. Ýatýarlar. Deňje powrat ýakan üstüne deňje şamas. Görünen beter owadan ýa. Bundan soň iň gowy awar eden tamam. Owadan awar eden diýip. Optimus Prime kino gördüm. Bundan sağda yatıp bilmez diye. Evet. Evet. Şanslı şanslı diyor. Gol tutuş diyor. Hani görevlen gol tutuşu tutuştan ona yan karar ver. Nähili nirede Siktir git, siktir git, siktir git. Hangi böyle? Bunu gol tutuşu bir bir yapar. Öyle mi? Tamam alalım.